Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamyz hayrly bolsun gaderly dinleýijiler. Şu 2016-njy ýylyň 23-nji iýuny hepdäniň penşenbe güni. Habarlar günnelik gepleşigimizde Pragdaky studiýadan men Sahra alyp barýan. Şu günkü programmamyzda Birleşen Ştatlaryň Kongresiniň aşaky öýüniň respublikanlary 23-nji iýunda demokratlaryň oturma proseslerini soňlamaga çalyşdy. Respublikan kanun çıkarjylar demokratlar giýjäniň ýaryna gapyl basjaga salym etdiler. Ýewropa parlamenti Ýewropa Birleşigi Türkmenistan partnerlik we hyzmatdaşlyk şertnamasyny tasdiklamagy ýene bir gezek soňa goýdy. Parlamentin Türkmenistandaky amal edilen reformalaryň kanagatlanarsyzdygyny belländigi hem nykdylyp geçilýär. Daşawzyň könürgen çetrabynda käbir ýaşaýjylar mundan ençe ýyl odalyk kılan jaýlarynyň öwedine başga ýaşamak üçin ýeriň berilmändigini aýdýarlar. Jaýy ýykylan daşawzlylaryň kimse palçykdan 1-2 otogly tam aldyrdy, kimse bolsa kireýine pul töläp ýylyň maliýatygynda tümölge tapyndy. Gepleşigimizde şu beýlik maglumatlary eşitdirmäge synan şart. Yarım saatlyk habarlar günnelik gepleşigimiziň başynda günüň täzelikleri bilen tanışyp bolan. 23-nji ýylda Beýik Britaniýada sesberjiler ýurt Ýewropa Birleşiginiň düzüminde saklanyp galmalymy ýa-da ýok diýen soraw boýunça geçirilen referendumda ses berýärler. Bu Beýik Britaniýanyň 1975-nji ýyldan bäri Ýewropa bilen il teşkili geçiren ilkinji ses berişidir. Referendumuň öň ýanynda geçirilen pikir soralşyklarda Beýik Britaniýanyň Ýewropa Birleşiginiň düzüminde galmagyny ýa-da çykmagyny gorap çykşaýan siýasatçylaryň ýurdun 46 million ses berjisine täsir etmek üçin ençemi aýlap geçiren dawaly kampaniýalaryndan soň sesleriň birek-biregini ören ýakyndygy ma'lum edildi. 23-nji ýylda geçirilen referendumuň netijelerini berja etmeklik ýuridiki taýdan borçly hasaplanmaýar. Beýik Britaniýanyň Ýewropa Birleşiginden çykmak üçin ýurdun parlamenti ilki bilen Britaniýany Birleşigiň düdümine girden kanuny ýatyrmak üçin ses bermeli bolar. Şanhay hyzmatdaşlyk guramasyna agda we synçy statusynda gatnaşan ýurtlaryň prezidentleri bu guramanyň sammitine gatnaşmak üçin 23-nji iýunda Özbekistanyň paýtagty Daşkentde bardylar. Şanhay hyzmatdaşlyk guramasynyň liderleri 2 gün dowam etjek bu duşuň çäğinde regional howpsuzlyk we owansanaky häzirki ýagdaýy öz içine alýan meseleler barada maslahat edýärler. 22-nji ýylda Kreml bu maslahatyň dowamynda Şanhay hyzmatdaşlyk guramasynyň düzümine 2017-nji ýylda Hindistan ve Pakistany goşmak ähtimallygynyň hem maslahat ediljakdygyny ma'lum etdi. Bu ýurtlaryň ikisiniň hem Daşkentde geçirilen sammit döwründe Şanhay hyzmatdaşlyk guramasyna resmi taýdan kabul edilmegine garaşylýady. Belarusyň KGB-synyň ýa-da Döwlet Howpsuzlyk Komitetiniň başlygy Ukrainanyň gündöründaky Luhansk we Donetsk regionlarynda söýüşendigine ynanylýan 138 Belarus raýatyna garşy derňewleriň başladylandygyny aýdýar. KGB-nyň başlygy Valeriy Vakulchiň 23-nji iýunda beren maglumatyna görä şüphelilerin Ukrain hökümet güýçleriniň ýa-da Orsetýa tarapdar separatistleriň hataryna söýüşendigine ynanylýar. Vakulchik 138 adamyň ählisiniň hakyna tutulan adam hökmünde daşary ýurtlarda söýüşmek aýplamasy bilen aýplanjakdygyny aýtdy. Şu ýylyň aprel aýynda Belarus ýurdun raýatlarynyň daşary ýurt harby konfliktlerinde hakyna tutulan adam hökmünde söýüşmegini gadawan edýän kanuny kabul etdi. Agyr atletika boýunça Halkara Federasiýa Russiýanyň, Gazagstanyň we Belarusyň agyr atletika toparlary 2016-njy ýylyň awgust aýynda geçiriljek Olimpiýa oýunlaryndan mahrum edilip bilinerdiydi. Federasiýa mundan odolky Olimpiýa oýunlarynyň gan nuskalarynyň barlanmagy netijesinde bu toparlaryň gadawan edilen madany ulanandygynyň üssü açyldy diýdi. 22-nji iýunda bu federasiýa agdalýan 3 ýurdun toparlarynyň her birinde 3 ýa-da ondan hem köp gezek doping ýagny gadawan edilen kuwatlandyrjynyň ulanandygy tasdiklandy diýip bu toparlaryň ýarışlardan 1 ýyllyk çetleşdirilmeligini ma'lum etdi. Şeýle-de federasiýanyň maglumatynda bu toparlaryň Rio de Janeiro'da geçirilen Olimpiýa oýunlaryndan mahrum edilmek ähtimallygy baradaky soňky netije Halkara Olimpiýa Komiteti 2008-2012-nji ýyllardaky Olimpiýa oýunlary döwründe alynan gan nuskalarynyň gaýtadan barlanmagy dogrusunda gutornukly karar çykarandan soň belli bolar diýdi.
Diňe günüň energiýasi bilen hereket edýän uçur Atlantik ummandan 70 saatlyk uçuşyny tamamlady. Bu dünýäde diňe günüň energiýasi bilen amala aşyrylan ilkinji uçuşy tamamlamak üçin edilýän finansyň iň uly etaplarynyň biridir. Şwitsariýaly pilot Bertrand Piccard 20-nji iýunda New Yorkyň John Kennedy adyna halkara aeroportundan sapara başlan Solar Impulse 2 belgili uçary 23-nji iýunda Ispaniýada ýere gondurdy. Bu uçaryň ödünüň transatlantik bölegindäki saparyny tamamlamak üçin 90 saat uçmagyna garaşylýady. Bu günüň energiýasi bilen hereket edýän uçaryň ýer şaryny dolu uçup geçmek üçin edilen finansyklaryň 15-nji etapydyr. Hormatly dinleyijiler, siz şu saatyň käbir möhüm habarlary bilen tanyş bolduňyz. Olar taýýarlap dikkatiňize ýetiren men Sahra. Saatlar ketmeden soň gepleşigimizi habarlar günnelik programmamyz bilen dowam etdirýäs. Adatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň. Birleşen Ştatlaryň Kongresiniň aşaky öýüniň respublikanlary 23-nji ýylda demokratlaryň oturma protestlerini soňlamaga çalyşyp, olary ara kesme etmäge çağırdylar. Emma wekiller öýüniň demokratlary Kongresiň kanun çykarjylary ýara gözegçiligi hakyndaky kanun taslamasyna sese goýan çağlar ara kesme çykmaklaryna ruhsat bermejekdiklerini aýtdylar. Bu barada kärdeşim Ýoşan Anurwanyň berjek jekmejek maglumatyny bilelikde dinläliň. Amerikan Kongresiniň aşaky öýüniň respublikanlary 23-nji ýylyny demokratlaryň 16 sagatlyk oturma protestlerini 5-nji ýyla çenli ara kesme etmek bilen soňlamaga çalyşdylar. Wekiller öýüniň demokratlary respublikanlaryň kontrolüne Kongresiň kanun çykarjylarynyň Orlando'daky gay klubuna bolan gargynçylykdan soň teklip edilen ýara gözegçiligi kanun taslamasyny sese goýan çağlar Amerikanyň 4-nji ýylda bellenilýän garaşsyzlyk günleçenli ara kesme çykmagyna ruhsat bermejeklerini aýtdylar. Respublikan kanun çykarjylar demokratlar giýjäniň ýaryna gapyl basjaga salym etdiler. Olar keskin ýagdaýda hiç bir çekişmesiz Zika virusyna garşy görüşi maliýeleşdirmäge çağırdylar we kanun çykarjylaryň sessiýasyny 4-nji ýyla çenli soňa goýdular. Emma demokratlar öz protestlerini kameralar, çıralar ýa-da sessiýa bolmasa-da dowam etdirjekdiklerini aýtdylar. Wekiller öýüniň demokrat lideri Nancy Pelosi olaryň çykyp gitmegi biziň muny jogap hökmüne kabul etmeligimizi asla aňlatmaýar diýdi. Birazdan protestler 23-nji ýylyň 2 sagatlaryna çenli uzaldylanyny 100 çemes kanun çykarjy palatanyň haly düşelen poluna oturup respublikanlaryň spikeri Paul Ryan'yň tertip düzgüne çağırşyna gaýgyrmak bilen jogap berdiler. Bu galmagally sahna demokratlaryň mobil telefonlar arkaly taşaryk çykdy we ýara kontrolugyna garşdyrýan respublikanlar köpçüligi Kongresiň kameralaryny öçürenlerinden soň C-SPAN tarapyndan alınıp göterildi. Demokratlar Kongres binasynyň esas telefon nomerlerini sosial ulgamlardaky media sahypalaryna ýerleşdirip gollagçylaryny Twitter arkaly "No bill, no break" hashtagyna, ýagny kanun taslamasy bolmasa ara kesmek hem ýok diýen çağırşa goşulmagy ruhlandyrdylar. 22-nji ýylyny giýişlik oturmak arkaly bildirilýän protest 10 sagada aralaşandan soň Ryan tribuna çykyp sessiýanyň adaty işleri boýunça ses berişligini dowam etdirmäge synanyşdy. Emma demokratlar "No bill, no break" ýagny kanun taslamasy bolmasa ara kesme ýok diýip goýgyryp ellerine kagazlary, ýara pidalarynyň atlary ýazylan kagazlary galgatdylar. Ryan elindäki tokmagyny kakyp kanunçylyk gün tertibini eglan etmäge synandy. Emma demokratlar shame ýagny utanç diýip gaýgyryşdylar we raýat adatlygy döwrüniň protest aýdymyny biz üstün çykmalyan aýdym aýtdylar. Bu kongresiň adaty iş düzgününden keskin başga bir ýagdaýa geçmekdi. Demokratlar özleriniň guman edilýän terrorçylary, şol wagtda ýolagçy sorlaryny uçmasy edilenleriň sanawyna girilýän, ýani gözegçilikde saklanýan raýatlary ýara satylmagynyň öňüne almak barada taraplaryna gulag asylmagyny isleýärler. Orlando'da avtomatik ýara bilen 49 adam öldüren atyjy gyrgynçylykdan bir näçe gün öň hüjüm ýaragyny satyn alypdyr. Ýogsa bolmanyny ol 2013-nji we 2014-nji ýyllarda şonuň ýaly gözegçilik sanawyna hem girilýän eken. Biz bir ýerde bir çäre görülýänçä oturan ýerimizi boşaltmaly diýip raýat hukuklarynyň weteran lideri John Lewis aýtdy. Lewis respublikanlaryň ýara gözegçiligi barada kanun taslamasyny sese goýmakdan boyun gaçyrmaklarynyň demokratlary özüniň hem de beýlekleriň 1960-njy ýyllarda olanan oturma protestlerini dikeltmäge mezur edenliklerini aýtdy. Kärdeşim Ýoşan Anurwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Adatlygy line ulgamynda
Gosmak 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dolu gizlilikde saklanar. Telefon belgimizi ýene ýatlaýar. Gosmak 420 773 797 383. Gepleşigimizi Türkmenistana degişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Ýewropa Parlamenti Ýewropa Birleşigi Türkmenistan partnerlik we hyzmatdaşlyk şertnamasyny tasdiklamagy ýene bir gezek soňa goýdy. Türkmen hökümeti 2008-nji ýyldan bäri dürli reformalary girdi we Ýewropa Birleşigi bilen ýakyn hyzmatdaşlyk etmäge bolan gyzyklanmasyny beýan etdi. Emma 2016-njy ýylyň may aýynda Ýewropa Parlamentiniň daşary işleri boýunça komitetine geçirilen duşuşykda häzirlikçe bu reformalaryň ýeterlik dälligi bellenildi diýilip Ýewropa Parlamentiniň web saýtynda habar berilýär. Maglumatyň jekmejeklerini kärdeşim Merdan Sarifden diňläliň. Ýewropa Parlamenti Türkmenistan bilen gözüňde tutulýan partnerlik we hyzmatdaşlyk lalasynyň tasdiklanmagyny ýene-de gaýra goýdy. Bu barada Ýewropa Parlamentiniň medeniýet merkezi maglumat berýär. 21-nji iýunda ýaýradylan beýanatda Türkmen hökümetiniň 2008-nji ýyldan bäri ýurtda her türlü reformalary geçirendigi, şeýle-de Ýewropa Birleşigi bilen has içkin işleşmäge gyzyklanma bildirendigi aýdylýar. Sol bir wagtda Ýewropa Parlamentiniň daşary gatnaşyklary boýunça komitetiniň Türkmenistan bilen baglaşmagy gözüňde tutulýan partnerlik we hyzmatdaşlyk lalasy dogrusynda şu may aýynda geçirilen diňlensiginde parlamentiň Türkmenistandaky amal edilen reformalaryň kanagatlanarsyzdygyny bellendigi hem nykdylyp geçilýär. Türkmenistandaky adam hukuklarynyň ýagdaýy bilen baglylykda bildirilen düýple aladalanmalar sebäpli Ýewropa Parlamentiniň daşary gatnaşyklary boýunça komiteti Türkmenistan bilen baglaşmaly lalasyň kanagatlandyrjy özgürçler gözi ilýänçä tasdiklanmagyny gaýra goýdy diýip Tiýşenbe güni ýaýradylan beýanatda aýdylýar. Gepin gerdisine ora ýatlatsak Ýewropa Parlamentiniň daşary gatnaşyklary boýunça komitetiniň diňlensiginiň öňü tirasy adam hukuklaryny gorap çyksaýan 30 çemesi guramadan düzülen koalisiýa Ýewropa Parlamentine hat ýollap, onda Türkmen hökümeti adam hukuklary boýunça bildirilen talaplary berjäy edýänçä lalasyň tasdiklanmagyny gaýra goýmagy sorapdylar. Bu koalisiýanyň düzümine giren Human Rights Watch guramasynyň Ýewropa we Merkezi Aziýa boýunça direktoriniň ornbasary Rachel Denber şeýle çykyş edipdi. Türkmen hökümeti Ýewropa Parlamentiniň Türkmenistanda adam hukuklarynyň gözgüýni ýagdaýyny nazara alyp, adam hukuklary boýunça ketgitlen şertleriniň birini de berjäy etmedi. Ýewropa Birleşigi bu ulalaşyk babatynda öňe ädim ätmek mümkinçiliklerini hatda gödöňüne tutubam oturmaly däl. Ýewropa Birleşigi Türkmenistan partnerlik we hyzmatdaşlyk şertnamasyna 1998-nji ýylda gol goýulan bolsa-da, ol Türkmenistandaky adam hukuklary bilen bagly aladalanmalar derarly häzire çelnide ratifisirlenenok. Ýewropa Birleşigi bu lalasyň ratifisirlenip bilmegi üçin Türkmen hökümetiniň adam hukuklary boýunça ýurtda berjä etmeli şertlerini kesitläpdi. Olaryň arasynda hiç bir şert goýulmazdan ähli siýasy tutuklaryň azad edilmegi, erkin siýasat edip bilmek mümkinçilikleriniň öňündäki bökdünçlikleriň ýatyrylmagy, Gyzyl Haç halkara jemgyýetiniň we beýleki garaşy tinç toparlaryň ýurda gelip bilmegine mümkinçilik döredilmegi, grazdan azatlyklarynyň gowulandyrylmagy ýaly talaplar hem bar. Kärdeşim Merdanyň taýýarlan maglumatyny diňlediňiz. Mälim bolşaly Ýewropa Parlamenti Ýewropa Birleşigi Türkmenistan partnerlik we hyzmatdaşlyk şertnamasyny tasdiklamagy eýem ençeme ýyl bäri soňa goýup gelýär. Ese Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşiginiň arasyndaky hyzmatdaşlyk şertnamasy tasdiklanan ýagdaýynda aşgabat näme utýar? Kärdeşim Ýowşana Norwan şu käbir beýlik soraglar bilen gyzyklanyp, ekspert siýasatty öwrenji Yuri Fyodorov bilen söhbetdeş boldy. Onun bu söhbetdeşlik esasında taýýarlan maglumatyny bilelikde diňläliň. Merkezi Aziýa ýurtlary boýunça ekspert, siýasat öwrenji Yuri Fyodorov Ýewropa Birleşigi Türkmenistan hyzmatdaşlyk şertnamasynyň ýene bir gezek soňa goýulmagy barada pikirini aýdyp berdi. Ýewropa Parlament tarapyndan gamçy we kökem eliniň ulanylýanlygyny öňe sürýär. Я думаю, что это попытка сочетать как бы кнут и пряник со стороны Европарламента.
Ýewropa parlamenti prezident Berdimuhammedowyň rejimine we prezidentiň özüne egerde adam hukuklary wagtdaky ýagdaý bir neme gowulaşsa, Ýewropa guruluşlary bilen nähilem bolsa bir awraýly proýektleriň üstünde işleşip biljekdigini duýdurmak isleýär diýip olaýdýar. Режиму Бердымухамедова и самому президенту Бердымухамедову, что если будет некоторое улучшение ситуации с правами человека, то Fyodorov Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşiginiň arasynda hyzmatdaşlyk şertnamasy tasdiklanan ýagdaýyna Aşgabat näme tutýar diýen soraga jogap berip, bu şertnamanyň Türkmenistan üçin odaly günwatara tarap goşmaçy energiýa ýolunyň açylmagy nukdaýlaryndan möhümdigini bellädi. если получится дополнительная альтернатива для поставок, для экспорта газа в западном направлении. İkinci tarapdan ol Türkmen rejiminiň bu alaşykdan propaganda häsiýetli bähwit görmeginiň ahmarlygyny belleýär. Кроме того, могут быть какие-то пропагандистские выгоды для режима. Ma'lum bolýaly, Türkmenistan öz gazyny Hazaryň üstü bilen Ýewropa wagdarlaryna çykarmak isleýär. Emma Fyodorov Türkmen gazynyň Hazaryň üstünden Ýewropa ýurtlaryna çykarylmak barada edilýän gurulmaryň çekilýän planlaryň o diýen realligini aýdýar. Я не думаю, что может быть какой-то транскаспийский газопровод подводный, а вот через Иран, ну а почему нет? Ýöne muňa garamazdan Italiýada ýaşaýan Merkez Aziýa ekspertiniň pikirçe dünýä döwletleriniň Eýran bilen baglaşan ýadro şertnamasyndan soň Türkmenistanyň gazyny Eýranyň, soňra Türkiýanyň üstü bilen Ýewropa wagdarlaryna çykarmak mümkinçiligi inniqas real bolup görünýär. Я думаю, что сейчас это более реально, чем раньше, потому что с Ирана, в общем, санкции западные в основном сняты. Şeýle-de Ýuri Fyodorov Eýranyň hem öz gazyny Ýewropa ýurtlaryna çykarmagy gydyklanýanyny bellep, bir ýerde şeýle ýagdaýdan soň Türkmen gazyna mätäçlik bolup bilermi diýen soraga hawa diýip jogap berdi. Я думаю, что, конечно, нужен, потому что чем больше разного рода Sebäp synçynyň pikirine görä, Ýewropa üçin näçe kän alternativ energiýa serişdesi bolsa, energiýa howpsuzlygy üçin şonça da gowy bolar diýip Ýuri Fyodorov Azatlyk radiosu bilen telefon söhbetdeşligini aýtdy. Kärdeşim Ýowşan Norwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, gepleşigimiziň şu bölegini ýatladyp geçesimi diýilýär. Türkmen medeniýetinde Ýewropa Birleşigi Türkmenistan partnerlik we hyzmatdaşlyk şertnamasy. Ýewropa parlamentiniň bu şertnamany tasdiklamagy soňa goýanyny barada hiç ýyly maglumat berilmeýär. Öz tebitinizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň line hasabymyza ýazyň. Telefon goşmak belgisi 420 773 797 383. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlilikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Biziň line hasabymyza goşulyň. Telefon goşmak belgisi 420 773 797 383. ID Azatlyk. Daşawdyň könürgen çetrawynyň ýaşaýjylary Azatlyk radiosu bilen habarlaşyp, mundan ençeme ýyl odaly kılan jaýlarynyň öwedinde ýaşamak üçin başga ýeriň berilmändigine, bu sebäpli hem dürli kösünçlikleri başdan geçirýändiklerini gurrun berdiler. Bu ýagdaýyň jekmejeklerini kärdeşim Merdandan dinläliň. Daşawly 60 gonundan giren Altmyra dagy EMB silçemisi wagt bäri mal ýatakda ýatyp durýar. Türkmenistanyň Demirazyk welaýatynyň köne Ürgünç etrawynyň Maslahat Daýhan birleşiginiň ýaşaýjysy Altmyra dagy öz jaýynyň 2011-nji ýylda serhet çyzygyny goloý diýen bahane bilen ýumrulandan soň munyň öwüdine başga ýaşar ýaly ýeriň berilmändigini aýdýar. 2010-2011-nji ýyllarda biziň ýaşap oturan Maslahat Daýhan birleşigimizdäki 200 golay hojalyk jaýyny, bir mekdep we 4 sany paýta brigadasyny ýok edip şol ýerden serhet siýmini çekdiler. Ýykylan tamamlarymyzyň ýerine hiç saat berilmedi diýip Altmyrad aga Azatlyk radiosyna gurrun berýär. Azatlyk radiosu bilen gurulşan beýleki daşgozlular hem Türkmen özbek serhedine ýakyn başga etraplardaky raýonlarda sol sanda täze ýap we galkynyş daýhan birleşiklerinde de şeýle ýagdaýlaryň bardygyny, munyň müňe golay adamynyň durmuşyna yaramaz täsir ýetirendigini aýdýarlar.
Jaýy ýykylan da soğduluların kimse palçykdan 1-2 otogly tam aldyrdy, kimse bolsa kireýine pul töläp ýylyň maliýatygynda tümölge tapyndy. Bir ýaly pukara hozalyklar galyň wennäniň maliýatygyna ýatyp durýar. Ýagdaý sähel oglar palçykdan jaý galdyrdylar. Emma töwerek taşymyz sorbatan, agyz suwumyz, gadymyz ýok. Odun ýakyp gün görýär. Diýip Altmyrad agy özleriniň ýasaý sertlerini suratlandyrdy. Gurrungy gidýän sebitde tozap ýatan, egri buğry, asfaltlanmadyk köçeleri tiňnata bolýar. Seýlede elektrik liniýalary hiç bir howpsuzlyk sertleri berja edilmezden inçe taýajaklaryň daşyna aýlanyp çekilen bolsa da, bu ýeriniň ilaty toğun bir hepdede 6 günnäp kesilen gezekleriniň de seýrek däldigine aýdýar. Türkmenistanda millik yerleriniň berilip başlanmagy bilen öýsüz galanda sozlular millik sorap barandyklaryny, emma mundan hiç bir netije çykmandygyny gurrun berýärler. Yerli jogapkar resmiýleriň ählisine arçynmada çenli ýüz tutdyk. Tiz günne berersip, eýem ençe meýilden bäri bizi boş söz bilen doýurup gelýärler. Para berseňe işiň düzelýär. Ele berer ýaly ýagdaýymyz ýok, iýjek çöregimizi zordan tapýar. Diýip Altmyrad agy öz nägileligini bildirýär. Azatlyk radiosynyň köne urunçy trawynyň maslahat daýhan birleşiginiň arçynlygyna çykyp yerli ilatyň berýän maglumaty dogrusynda nähildir bir kommentari almak tinançyklary netije bermedi. Sol bir wagtda da ýakynda Aşgabatda paýtagtda propiskasy bolmadyk beýleki türkmenistanlylary ýyşy almak baradaky girdilen täze çäklendirmeleriň hem ilata goşmasy kynçylyk döredendigi nyktalýar. Oglanlarymyz Aşgabatda gidip guruluşykda işläp 5 ay edinýärdiler. Geçen ýyldan bäri meniň öz oglum 4 gezek tutup ýerine daha şowda kovup goýberdiler. Diýip Altmyrad agy iş üpçünçiligi bilen bagly çekýän kynçylyklaryny hem gurrun berýär. Sol bir wagtda geçen anna Türkmenistanyň prezidenti taşowda edýän saparynyň çäginde Sapar Murat Niyazow adyndaky etrapda gurulan Bahtiýar Zaman adly täze owanyň açylış dawarasyna gatnaşdy. Resmi maglumatda täze owanyň jaýlarynyň türkmen maskalalaryndaky köp çağılalyk täpleriniň gözüňünde tutup taýarlanandygy aýdylsa da, bu jaýlaryň bahasy, jaý berilen ýaşaýjylaryň olary nähil alýandygy, olaryň alan kartlary we ol karty näçe ýylda üzmeledigi aýdylmaýar. Kärdeşim Merdanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýärsiňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmeyi ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleşigimizi goňşy Owansana deýişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Demirgazyk Owansanda howpsuzlyk şertleri ýaramadlygyna saklanyp galýan mahaly Owan vice-prezidenti general Raşid Dostum söwüşçüleriň hüjümlerine garşy görüşmek üçin ýene bir gezek eline ýaragaldy. General Raşid Dostum inni 2 ay bäri Demirgazyk Owansanda harba operasiýalar geçirýär. Emma onuň bu operasiýalaryna garamadan söwüşçüler Owan güýçlerine garşy hüjümlerini dowam etdirýärler. Dostumyň soňky harba operasiýalary barada Owansana habarçymyz Şamerdan Gulumradynyň berjek maglumatyny dinläliň. Vice-prezident general Dostumyň ýol başçylygynda Demirgazyk Awganystanyň 2 welaýatynda jeňçilere garşy ýene harby operasiýa başladyldy. General Dostumyň ýakyn ýaranlarynyň bellemegine görä jeňçilere garşy harby çäre 5 güllap dowam edýär. Oňa vice-prezident Dostumyň ýürüýte güýçleri hem gatnaşýar. Resmiýetleriň aýtmagyna görä, Möwlegi Muhammed Tahiryň ýol başçylygynda 100den gurrak jeňçi ýeragyny ýerde goýup parahatçylyk prosesine goşulypdyr. General Dostum jeňçileri hökümet güýçlerine tabyn bolmaga çagyrýar. Bolmasa jeňçileriň Demirgazyk Awganystanyň ýok ediljekdigine duýduruş berýär. Faryab welaýatynyň Döwledabad we Gurduwan adly etrapynda 14 jeňçiniň öldürilendigini, öleleriň arasynda jeňçileriň komandirleriniň bardygyny general ma'lum etdi. Joy imroz jang daşdyk. Dawlatobad 5 ta jasad, Gurduwan, Tarpol, Juzjan, Nuta har grup şan morda. Faryab, Juzjan we Serpil welaýatynda jeňçilere garşy harby operasiýa ýoly goýulypdyr. Şu gün 3 regionda jeňçilere garşy seweşe başladyk. Döwledabad etrapynda jeňçiler Awgan güýçlerine hüjüm etdi.
Gurduwan etrafında da çatışık barýar. Jeňçileri biz ılalaşyga çagyrýar. Jeňçiler ýaragny ýerde goýsa, olar jogapkärçilige çekilmez. Demirgazyk Awganystanyň jeňçiler ýok edilýänçe olara garşy biziň görüşimiz dowam eder. Jeňçiler Söwüş meýdanynyň ýa çekildi. Awgan hawa güýçleri hem jeňçilere uly zarba urdy diýip general bellidi. Sarışman paylaşda başlaşaw. Emruz ta halra bacha matlub bud. Aqab nişini kerede unja. Zarabat havayı bayat teşekkür ederim. Uysa prezident ýol başçylygynda Demirgazyk Awganystanyň 3 vilayatynda ozalam jeňçilere garşy harby operasiýa geçirilipdi. Ýöne jeňçileri ýok etmek Awgan güýçlerine başartmandy. Jeňçiler öňsünden hem güýçlendi diýip bilermenler aýdýar. Demirgazyk Awganystanda jeňçileri Pakistan armiýasynyň razwedka gullugynyň himayet edýändigini general dostum ýene bir ýola dile getirdi. Pakistanyň razwedka gullugynyň bir eşkäriniň Faryapda öldürilendigini general dostum bildirdi. Jundullah toparynyň jeňçileri hem helak bolupdyr. Yerli jeňçilere daşa ýurtly militarlar tälim berýär. Demirgazyk Awganystanda howpsuzlyk şertleriniň ýaramanlaşmagynda Pakistanyň eli bar diýip general dostum nägelelik bildirdi. Şeyh Muhammed Nida karmand Ayfay Pakistan murda, Jundullah şam murda, Zarabat Jowzan welaýatynyň hakiminiň sözçüsi Muhammed Reza Gapuryň aýdysynça 23-nji iýunda Zafar 6 atly jeňçilere garşy 5 günlük harby operasiýa Astana Baba we Daşdyleli sebitinde vice prezident general dostumyň gödegçiliginde başlandy. Onuň netijesinde ençeme jeňçi öldürildi. Bir näçesi ýesir alındy. 115 jeňçi Awgan güýçlerine özüni tapşyrdy diýip sözçi aýtdy. عملیات ظفر 6 5 روز رهبری محسن اول دشلیلی و آستانه ولایت فاریاب اوایل صبح امروز Demirgazyk Awganystanda hereket edýän jeňçileriň arasynda Merkez Aziýaly militanlaram bar. Olar Awganystanyň Merkez Aziýa ýurtları bilen serhetleşýän sebitlerine hakkyn edýär. Tutuş Türkmen-Awgan serhediniň boýunda daşary ýurtly militanlar hereket edýär diýip Faryap welaýatynyň welaýat keňeşiniň agzasy deputat Seyit Abdulbaqy Haşimi Azatlyk radiosyna habar berdi. Şaýmyrdan Ulam Radi, Kabuldan Azatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, şuň ýer bilen biz okuýjylarymyzdan Türkmenistanda ýekşenbe güni prokuratura işgärleriniň güni bellenýär. Siz ýurdun prokuratura ulgamynyň işine nähili baha berýärsiňiz diýip soradyk. Häzir okuýjylarymyzyň bu soraga galdyran jogaplarynyň käbirlerini siziň dikkatiňize ýetirmekçi. Adyny ýazman öz pikirini galdyran okuýjymyz diňe nol diýip gysgaçyk öz garaşyny beýan edipdir. Beýleki bir okuýjymyz bolsa nol baha berýän hiç sat eden oklar, bilen oklarym. Diňe halky gorkuzma bilýärler. Döwletimiz şol MNB, KGB, prokuratura işgärleriň derdinden şeýle. Hem haramlyk şolardan çykar diýip öz tesbirini belläpdir. Hormatly dinleyijiler, siz hem biziň her gün efire gidýän maglumatlarymyz ýa-da beýleki temalar boýunça öz pikirleriňizi biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, sizi adatxabar.com web saýtymyza syýahat etmäge çağırýas. Web saýtymyzda Türkmenistanyň derweze.net, ojak.org, garawum.info proxy saýtlar arkaly girip bilersiňiz. Qadirli dinleyijiler, şunun bilen habarlar günnelik gepleşigimizde hem geçirip oturýar. Programmany Pragdaky studiýadan men Sähra alyp berdym. Saatlar ketmeden soň gepleşigimizde ýazgyda dinläp bilersiňiz. Adatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.